welaýatynda Kepek, jymyk, sarun gytçylygynyň barha artýandygy barada maglumatlar hem artýar. Marynyň peşanaly nobatynyň ýaşaýjysy Atatürk'den aýtmana görä, Kepek nobatlaryna bir hepde 10 gün öňünden ýazylmaly. Nobata ýazylmak üçin hem dukany öňünde bir näçe ulap gyjysy bilen durmaly. Nobatyň ýetende bolsa dukan eýeleri hem tanawa ýazýarlar hemde owa ýaşaýjysy bolsaň da seniň şahsiýetiň tasdikleýän pasportyň nusgasyny talap edilýärler dep ol dowam edýär. Kepek nobatyň gelýän çag bolsa dukana baryp habar alyp durmaly. Nobatlaryň dogry ýöreýändiги ýa ýöremýänligi bolsa dukandaky satyjylaryň tanawaly. Tanış bilişlerine isleýän wagty isledigi Kepek ýa sarun berip nobatyň beler dep garaşyp oturan ýaşaýjylar barada bolsa unutulýan halatlaryň hem bolýandan Atatürk'de sözüne goşýar. Dukanlaryň öňünde dören nobatlary gelecek bolup bu sanawyň häkimlikler tarapyndan görkezme bilen düzülýändigini hem ýaşaýjylar aradan aýyrmaýarlar. Kepek, jymyk, sarun gytçylygynyň döremeniň täýäplerini bolsa anyklamak ýöneköy halka başartmaýar. Döwlet dukanlarynda emele gelen bu gytçylyk hususy dukanlarda ýüz beren ok. Iki wagtyndan satyn alsan Kepek hem jymyk hem sarunum tapdyrýar. Ýöne 1 kilosynyň döwlet bagasy 30 teňe durýan Kepegi hususy dukanlarda kilosyny 80 teňeden, sarunyň döwlet dukanlarynda 1 kilosy 60 teňeden bolsa, onu hususy dukanlarda 1 manat 10 teňeden almak ýöneköy halka agyr düşýär. Onsuz hem döwlet dukanlarynda hem olaryň bahalary özalkydan 10-20 teňe gymmatlady. Şeýle wagtdan iýmal mal saklajak bolsaň, onuň hoçylyga hiç bir peýda gelmeýär dep ýaşaýjylar aýdýarlar. Welaýatynda odal 1 kilosy 15 manat bolan mal etleriniň häzir 1 kilosynyň 20 manata çykandygyny, iýimleriň gymmatlamanyň ota esasen towuk iýdetjilere öz ýarama täsirini ýetirýändigini, soňky bir ýarym aýda towuk gümürtgalarynyň o berlerinde 80-90 teňe, käýerlerde oda 1 manat çeli ýokarlanandygyny hem ýaşaýjylardan eşitmek bolýar. Haýdatyr bir harydyň nobatlaryny ýa bolmasa dollar nobatlary, bankomat nobatlary ýa nobatlary döredip, daşary döwletlerde okyan talap çağalaryna pul uğratmakdaky kynçylyklar ýaly kynçylyklary döredip ýöneköy halkyň arkaýyny işläp, arkaýyny demden çalmana wagt goýmaýarlar. Ýurdu dolandyrýan emeldarlar bu zatlardan habarda däldirler. Elbetde habarlydyrlar. Ýöne bizde başga bir rahat durmuş şertlerini döretmäge ukyply ýolbaşçylaryň ýetmejiligi aradan aýrylman, ömrümizde nobatlarda geçirmäge mejbur edildik diýip ýaşaýjylar öz pikirlerini paýlaşýarlar.